Ähliňize salam. Atawatan TV YouTube kanalyna taýýarlanýan saýlanan habarlar gepleşigimiziň täze sanyna siziň ähliňizi hoş gördük. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 17-nji awgustyna sanyna awada formy. Deňde çykalagat bolmadyk döwletleri maýy goýumlar gönükdirmek möhümdir. Awada da möhüm ulalaşyklara gol çekildi. Hytaýda koronawirusa garşy ilkinji tabletka öndürildi. Her 5 sagatda 3 milyon dolar gazandyrýar ýaly habarlary ýetirýär. Gelin indi bolsa habarymyza geňişleýini geçelim. Awada formy. Deňde çykalagat bolmadyk döwletleri maýy goýumlar gönükdirmek möhümdir. Türkmenistanda ýene-de bir iri hemde möhüm halkara maslahady öz işini tamamlady. Şu ýylyň 15-nji 16-njy awgustyny awada millet ýahaçylyk boglugyny deňde çykalagasy bolmadyk ösüp barýan döwletleriň ulug ministrleriniň derejesindäki halkara maslahady geçirildi. Oňa dünýäniň 40-dan gowrak döwletinden hemde 30-dan gowrak halkara guramadan wekiliýet gatnaşdy. Atawatan Türkmenistan halkara jurnalynyň hem gatnaşan forumynyň jemleri boýunça deňde çykalagasy bolmadyk ösüp barýan döwletleriň ulug ministrleriniň derejesindäki halkara maslahatyň jemleýiji beýannamasy kabul edildi. Bu beýannamada deňde çykalagasy bolmadyk 32 döwletiň ünnüksiz ulug gatnawlaryny üpçün etmek üçin ulug düzmündäki tapawdyň aradan aýrylmagy uly meçhurly maýy goýumlarynyň hemde maliýe ferişdeleriniň jemlenmegine şeýle-de COVID-19 pandemiýasynyň odol jemi Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň 0,51 trillion dollar meçhurlyny maliýe ýetmekçiligine baha berilmegine baglydyr. Bu ýetmekçilik soňky 2 ýylyň dowamyna hasta köpeldildi. Ötüş banklary tarapyndan täze hemde goşmaça maliýeleşdirilmegi bu maksada ýetmekde tagallarlar üçin aýratyn peýdaly bolup biler diýip bellenilýär. Şeýle-de deňde çykalagasy bolmadyk döwletleriň ulug düzümlerini mümkin bolan ähli çeşmelerden maýy goýumlarynyň çekilmegi hemde olaryň maliýeleşdirmegi ören möhüm bolup durýar. Iki taraplayın, köp taraplayın hyzmatdaşlyk hemde köp sanly gyzyklanma bildirýän taraplaryň gatnaşmagyna başlanýyşlaryň öňe sürilmegi bu ýurtlarda ulug düzüminiň durnukly özgördülmegini gollamak üçin zerur bolup galýar. Şeýle-de hyzmatdaşlyk ýeňildilmelidir. Döwlet we hususy bölek az ösen uğurlary maýy goýumlaryny hemde teknologiýalar çekip bilerler diýip beýannamada bellenip geçilýär. Mundan başga da beýannamada halkara bileleşigi deňde çykalagasy bolmadyk döwletlerde düzümleriň ösdürilmegini ähli çeşmelerden, içerki ferişdelerden, resmi gollawdan demirgazyk günorta hemde döwlet we hususy hyzmatdaşlygy üç taraplaryň görnüşde ösdürmek maksady bilen degişli düzümlerde emele gelen boşlugy hemde ýetmeýän uğurlary doldurmak üçin milli we halkara ösüş banklarynyň ferişdililerini hasamna maýy goýumlaryny petinden 2 hassa artdyrmaga çalışmalydyrlar diýip bellenilmegi Türkmenistan tarapyndan öňe sürilýän meseleleriň ören wajyp bolup durýanlygynyň nowatdaky suwtnamasydyr. Maslahatda deňde çykalagasy bolmadyk döwletleriň üznüksiz ara gatnaşygyny hemde düzümleriniň durnukly ösüşini üpçün etmek üçin gyzyklanma bildirýän ähli taraplaryň arasynda hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny puhtalandyrmagyň zerurdygy aýratyn nyktanyldy. Mümkinçilikleri giňeltmek, ulug maglumatlary, ýol hereketiniň howpsuzlygyny, düşüňkli düzümleýin taslamalary düzmek hemde ulug we üstaşyr ulgamlarda maglumat hemde kommunikasiýa teknologiýalary has giň peýdalanmak ulgamyny ýakyn hyzmatdaşlyga aýratyn çagyryş beýan edildi. Türkmenistan ulug ulgamyny halkara resmi namalara gol çekdi. Türkmenistanyň başlangyjy bilen geçirilýän deňde çykalagasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlaryň ulug ministrleriniň derejesindäki halkara maslahatyň çäklerini bir neçe möhüm halkara resmi namalara gol çekmek dawarasy boldy. Berkarar mehmanhanasynda geçirilen gol çekmek dawarasyna Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasynyň, Moldawiýa Respublikasynyň hemde Gruziýa Respublikasynyň arasynda resmi namalara gol çekildi. Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň ýanynaky ulug we kommunikasiýalar agentligi bilen Russiýa Federasiýasynyň ulug ministrliginiň arasynda halkara awtomobil daşamalary ösdürmek babatda özara düşünşmek hakyndaky ehnama gol çekildi.
Bu möhüm resminama Türkmen tarapından Türkmenistan'ın Ministrler Kabinetinin yanındaki Ulu ve Kommunikasiyalar Agentliğinin baş direktörü Mehmetxan Çakiyev Ruh tarafından Rusya Federasyasının Ulu Ministri Vatilya Savilyev gol çekti. Bundan başka Türkmenistan'ın Ministrler Kabinetinin Ulu ve Kommunikasiyalar Agentliğinin baş direktörü Mehmetxan Çakiyev bilen Moldavya Respublikasının Premier Ministrinin orunvatary infrastruktura ve tevhidlerin ötüş ministri Andrey Spina'nın arasında Türkmenistan hükümeti bilen Moldova Respublikasının hükümetinin arasında halkara avtomobil gatnaw hakkındaki ılalaşıga gol çekildi. Şeýle hem Türkmenistan'ın Ministrler Kabinetinin Ulu ve Kommunikasiyalar Agentliğinin Türkmen Deniz Ýolları Agentliğinin başlygy Anadolu Köseýew bilen Gruziýanyň Daşary işler ministriniň orunwatary Aleksandr Hviatishvili'nin arasynda Türkmenistan'ın Ministrler Kabinetinin Ulu ve Kommunikasiyalar Agentliğinin Türkmen Deniz Ýolları Agentliğinin we Gruziýanyň Deniz Ulu Agentliğinin arasynda özara düşünmek hakynda ähdnama gol çekildi. Hatayda koronavirusa karşı ilkinci tabletka öndürüldi. Hatay Halk Respublikasyna koronavirus ýokunjuny bejermek üçin ilkinci tabletka görnüşindäki derman ferişdesi işlenip düzüldi. Bu derman ferişdesi Hataýyň farmasevtika kompaniýasy tarapyndan taýýarlandy. Azvuzin adlı tabletka görnüşindäki derman ferişdesi Hataýyň Haynan we Sinziyan Uygur Awtonom etrabyna dolanşyga ýeredildi. Hataýyň kompaniýasynyň habar bermegine görä, bu derman ferişdesi koronavirus ýokunjuny duçar bolan we ony agyr däl görnüşde geçirýän nassaklarda peýdalanylýar. Azvuzin derman ferişdesi Hataýyň adyk önümleri we derman ferişdelerini gözegçilik etýän gullugy tarapyndan tasdiklanyldy. Şeýle-de Hataýyň Saglygy goraş boýunça döwlet komiteti geçen hepdede bu derman ferişdesini koronavirus ýokunjunyna garşy bejerginiň tesbirnamasyny goşdy. Her 5 sagatda $3 milyon gazandyrýar. Basketbol dünýäsiniň ägirde Michael Jordan sport karýerasyna gazanan üstünlükleri bilen bir hatarda işöwürlük ulgamyna da gazanýan girdejleri bilen öňe saýlandy. Nike kompaniýasy 1984-nji ýylda Michael Jordan bilen Chicago Bulls topuny NBA çempionatyna ýeňiş gazanmadyndan has öň şertnama baglaşypdy. Kompaniýanyň ilkinji çaklamalaryna Michael Jordan bilen 4 ýyllyk şertnamanyň çäklerini $3 milyon girdeji gazanmak göz öňünde tutulypdy. Ýöne meşhur basketbolçynyň üstünlükleri kompaniýa uly girdeji gazanmaga mümkinçilik berdi. Häzirki wagtda Air Jordan markasy bilen Michael Jordan kompaniýa her 5 sagatda $3 milyon girdeji gazanýar. Jordan bolsa özüniň işgir hyzmatdaşlaryndan her gün $410 000 alýar. Michael Jordan markasyndan 5 götürüm gazanýan bolsa Nike kompaniýasy her gün sewdadan $15 milyon gazanýar. Jordan 2003-nji ýylda 40 ýaşynda basketbol sporty karýerasyny tamamlapdy. Indi bolsa habarlarymyzyň peýdaly maslahat bölümine geçelim. Hormatly tamaşaçylar, biz de peýdaly maslahat bölümini Türkmenistanyň Adalet Ministrligine salgylanyp, Atawatan Türkmenistan.com saýtynyň peýdaly maslahat sahypasyna öň ýerleşdirilen käbir peýdaly maslahatlary size ýetirýäris. Döwlet kömek pullarynyň nähili görnüşleri bellenilýär. Türkmenistanyň ilaty durmuş taýdan goramak hakyndaky kodeksiniň 55-nji maddasynyň 1-nji bölügine laýyklykda Türkmenistanyň wagtlaýyn zähmete ukuypsızlyk boýunça gogrollyk we çağa dogurmak boýunça, çağa dogulanyna berilýän, çağa seretmek boýunça, maýyplyk boýunça, beýik watançylyk urşuna gatnaşanyň ýany bellenilýän döwlet kömek puly we durmuş kömek puly bellenilýär. Döwlet kömek pulunyň bellenilmegi üçin haýsy edara ýüz tutmaly? Türkmenistanyň ilaty durmuş taýdan goramak hakyndaky kodeksiniň 67-nji maddasynyň 1-nji we 2-nji böleklerine laýyklykda döwlet kömek pulunyň bellenilmegi üçin haýsy edara ýüz tutmaly? Türkmenistanyň ilaty durmuş taýdan goramak hakyndaky kodeksiniň 67-nji maddasynyň 1-nji we 2-nji böleklerine laýyklykda döwlet kömek pullarynyň bellenilmegi üçin muňa wagtlaýyn zähmete ukuypsızlyk boýunça hemde gogrollyk we çağa dogurmak boýunça döwlet kömek pullary degişli däldir.
Olara hukuky bolan adamlar hemişelik ýaşaýan ýeri boýunça Türkmenistanyň pensiýa gaznasynyň edarasyny ýüz tutmalylar. Wagtlaýyn däkmet okuýpsuzlyk boýunça döwlet kömek pulunyň hemde gogrollyk we çağa dogurmak boýunça döwlet pulunyň bellenilmegi üçin olara hukuky bolan adamlar esasy iş ýeri boýunça iş berjägi ýüz tutmaly. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlehem Türkmenistanyň prezidenti Indoneziya Respublikasynyň prezidentini gutlady. Türkmenistanyň başlangyjy bilen gol çekilen Aşgabat alalaşygynyň gerime giňeýär. Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolandyryş Instituty gaýtga möhletli okuwlar. Elon Musk değişmeni halaýar. Manchester United'i satyn almaýar. 17. Awgust ýyllar näme diýär? Günnelik täleýnama ýaly makalalary okap bilersiňiz. Hormatly tamaşaçylar, Xitaylaryň habarlar gepleşigimiziň bu sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşigimiziň innek sanyna diýdarlaşýança hoş wagtyňyz.